geleyli bir gecede muhtasarca Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman sahabalarının birinin gurrüne. 62. yaşında bolan vakayalardan. Bir gecede de bir kervan gelecek. 62. yaşında Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın üstüne Medine-i Münevvere'ye bir kervan gelecek. Araplan Tay tayfasından Hatem Tayi demeyelim mi? Minneti Hatem Tayi neberet diye. Hatem Tayi'nin tayfasından. Araplardan bir avadan ılımlı şu tayfanın başı Resulullah süyülü olacak sahaba. Resulullah'ın gözünü yokup Resulullah'ın dilinin evülecek sahaba. Batır ve şahir sahaba. Kervellin başı olup da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelip sayracak sahaba. Dirman soruqlar sorap, hatta bizlerden çürümde hayır olmağa sebep bulun sahaba. Hazreti Zeydunil Hayr radıyallahu anh. Ey cemaatler, El-Mufassal fi tarihil Arab qabla'l İslam deyip bir kitap var. Yani Müslümançılıktan övünçek Arapların tarihine diye. Näme kitap? El-Mufassal fi tarihil Arab qabla'l İslam. Müslümançılıktan övünçek Mekke'de, Medine'de, Araplarda, İmarat'ta, Umman'da, Bahreyn'de nämeler düreptir şonay diye şu kitapta. Şonda näme diye bir teberrük zat okuyup verin. Yaqulu İbn Habib المتعممون بمكة المكرمة مخافة النساء على أنفسهم من جمالهم كذا في المحبر. Müslüman bulma kalır ha. Ey cemaat, ey cevallar, din İslam'a girmek ha. Şiyan Hazreti Zeyd demedik mi? Cevan vaktinde avadan adammış. Mekke'de de bir neçe zinanalar, qiyizlar varmış. Mekke adamlar kan geliyor da. Araplar kadimden geliyor da Kabe'ye. Bir tovar zinanalar Mekke'de varmış. Bir tovar qiyizlar. Anırdan gelin adamlara özünün avadalıklarını köküdüp ağlayanmışlar. O vakti Mekke'de İslam yok ha. Yankı Hazreti Zeyd hayli var mı? Mirde amal olacak sahaba. Gürlümeyen sahaba. Onun gıybet etcek bulmayan sahaba. Özünü evcek bulup halkı yamallamayan sahaba. Adamları ağlasan da Hudayı ağlap bulmayacağını bilen sahaba. Hazır Müslüman bulma kaydiyen işini özde tarihte adını tutname diye. Şu sahaba, Zeyd diyen sahaba Müslüman bulmaka kafir vaktında Mekke'ye gelinni ulukon sellorab yüzünü örtüp gelli Mekke'nin içindeki kıyızları özünü ağlamayacak ol. Müslüman bulmaka ha. Ey cevan dostlar. Mekke'yi mükerremeye gelinni işleyenmişlikten Mekke'de bir tuval kıyızlar var, zenanlar var deyip on bir de cevan avadan olmuş minni ağlanamayın deyip ulukon selli oranıp sellisinin bir kaptalını şun yüzünü örtmeye gidip Kabe'nin taşından geziyenmiştik. Tarihte şehittirip adını getiriyor sahaba. Bir neçeli aydiyanlarla kadim zaman farkı diye yo zaman hemiz denmiştik ha. Aynı şu zamanın gururunu da bir neçe mahalleler oluyor, bir neçe yerler oluyor şehirlerin içinde. Allah'ın mellal ha. Zaman hemiz denmiş ha. Müslümançılık gelmeke özünü selli orap yoksa Araplarda selli oramak gen değil ha. Yönü tarihte sebep buluptur şu cevan oğullar yürüytü selli orardılar kıyızlara zinalara ağlanmayacak bulup diye diye. Şimdi göreyli şu kervan gelecek şu cevan vaktinde zinalara Mekke'de ağlanmayın diyen kova adam da şılan içinde Müslüman olmana geliyorlar. وقدم وفد طي المدينة المنورة رأسهم زيد الخيل رضي الله عنه. Kervan Medine'ye Münevvere'ye geldi. Reisleri başları kim?
başları şol Hazreti Zeydunil Hayl ahir lamha. Hayl laqabı miştikda. Zeyd adi el Hayl laqabı. Ahir lam hayırda Hayl. Ohum bular diyelerini duşoklap, qaimlap Medine-i Münevvere gelip mescidin kaptalına düşüp Mescid-i Nebevi Resulullah Can'ın mescidinin kaptalına aham Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam da mescidin içindemiş. Aham edip bilen mescide giriptir yank kervan. Aham Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam menen salamlaşıp devrevine oturuptırlar ve Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam onlara Kur'an okuyup İslam ve din ve Allah yakınlığı düşündürüp açıklap berdir. Ve onlardan Müslüman oluptırlar. Aham şonna Hazreti Zeyd keplemane duruptur. Ya Resulallah, elhamdülillahillezî eyyedena bika ve asama lana dinana bika. فما رأيت أخلاقا أحسن من أخلاق تدعو إليها. Ya Resulallah, Allah'a şükrediyes sen bizim içimizde. Allah'a şükrediyes seni sebep etti din bizim içimizde yayramağa. Ey Resulullah, biz öz aklımızdan, öz derinliğimizden, avadallığımızdan razı millettik. Ama sen çağıryan ahlakın Müslüman şu ahlakta olmalı diyen bize beter gen olmalı deyiptir. Yani İslam'ın çağıryan ahlakı bize beter gen olmalı, bize yokumlu geldi deyiptir. O hem aydıptır, ya Resulallah, inni eteytu min mesirati tis'in. Biz ovamızdan ta Medine'ye gelyençek 9 gün oldu deyiptir. Yadadık deyiptir. Gece yatacak olumda uqin tutmordu deyiptir. Bir iki zat senden soracak barsam molya Resulullah'dan iki zat bir zat hesap iki zat diysen de olacak. Sen yanına gelsem senden sorayın deyip bir aqqa adam olansan, ilmin idinni, idibin idinne adam olansan, ya Resulullah gece yatacak olumda dağda yolla yadap soruğu näme cevap olur qam deyip uqdan açılırdım deyiptir. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam soruğun näme diýmäkä aýdypdyr, mesmuka, sen adyň näme diýipdir. Onu o da aýdypdyr, Zeyd el-Hayl ahirlam. Zeydun el-Hayl, adym Zeyd, lagabym Hayl diýipdir. Resulullah can näme diýipdir? Bel ente Zeydun el-Hayr. Haylimi, sen adyňa hayr diýsene sen gowa adam işdik diýipdir. Sen adyň men odaly eşdiýädim diýipdir. Sen haylal deyiptir, sen Zeydunil hayr deyiptir, ahirra, re, hayr olyada, sen qovadammış deyiptir, soruğun soraba deyiptir. Onu soraptır, an alametillahi azze ve celle fi men yurid, ve alametu azze ve celle fi men la yurid. Allah'ın söyün adamsı bilen söymüdüğü adamın tanıyıp olyam deyiptir. Allah'ın söyün adamsı, ve Allah'ın söymüdüğü adamın tanıyıp bolyam deyiptir. Oham bir qova adamdığını Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ulullu eşdiyenmiş, özünden anıptır, ağzından nur çıkıptır onsan, Peygamberimiz yine ondan soraptır. İni ola adam näme soradı? Ey Resulullah, Allah'ın söyün adamsı ve Allah'ın söymüdüğü adamının alamatı var mı deyiptir. Oham Peygamberimiz ona aydıptır, Keyfe asbahta? Ey Zeyd deyiptir. Sen güne evti bilen sağıman öğrüngde näme niyet bilen turyan deyiptir. Onna ol adam 3 cümle aydıptır. Ya Resulallah, min güne evti bilen turamda evvelki cümle dişi. Asbahtu uhibbul hayra ve ehlehu ve men ya'melu bih. Evti bilen turamda bir qowiş etsem da deyip yadım ötüşýär deyipdir. Bir de şu qowiş diýen adamlary özüdüm qowurýan deyipdir. Bula bir boldy. Qowyny qowurýan we qowişi etýän qowurýan deyipdir. Her kim aýtjak da meni qowurýan qowdady qowişi deyip ýok jere däl. Ey cemaatler,
Şäherliň içiniň zindegisi bir form bolup barýa. Aslyn adam evveli söp turýa, akşam ýatýa-da bilkim owalar salym bolsun bu barada. Azbes zindegisi oglum, şogum, dünýäm, öýüm, tükänim, pulum diýip barýa. Şu gowyny gowurmak, ýa bir sogaby gowurmak, ýa bir gowy iş edeýin zindegilerden çykyp barýa-da. Ýoksa sen aýdýansyňa, o her kim gowzady gowurýa diýip. Mutaessifana şäherliň içinden çykyp barýa. Fikretde var şäherliň kuçelerini, şäherliň şuluklugyny fikretde var, erheli ýa erhelide, enata oglaň şok, ýa ýeke, ýa mujarredi, ýa şappa, ýa zinany, ýa erkek, ertibilen turýa, nämen fikirine bolup turýa. Bir gowy işi, ýa gowy işi diýen adamy görsem ýa görmesem, atyn ýatdywamş zindegilerde. Ini bil adam aýdypdyr, min awwalky turamda ýadyma düşýän zat, özüm ýüregimde gowy işiň mehabbeti we gowy iş edýän adamlar gowurmak gelýär diýipdir. İkincisi, fe in amiltu bihi ayqantu sawabahu. Ohum şu gowy iş etsem, inşallah Allah maňa sogap berer diýip ýüregime düşýär diýipdir. Yani hala halk görsün, hala görmesin. Hudaý üçin gowy iş edemde begenýän diýipdir. Ohum ýene bir aýtjak da, o her kim begenýär diýjek da. Hudaý razy bolsun diýip üçüncü jümlesini gözde. Ve in fatani şey'un min hanantu ileyh. Bir sogaby işi görýän başga iş edipdir, men ýetişmän galypdyryn. İçim tutup narahat bolýan. Men ne şo jere gowy iş etsem da diýän diýipdir. Musulmançylyk däme şoň aýdýan zat. İman näme şoň aýdýan zat. Gowy iş edýän adamlar gowy görýän. Özüm gowy iş etsem begenýän. Bir gowy iş etmäne ýetişmesem-de ýüregim tutup, içim tutup gynanýan diýipdir. Şu gowy zat maňa nesip etmet diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir? Hâzihi alâmetullâhi azze ve celle fî men yuridu. Ine Allah'ın gowurýan adamyň alamaty şu üç zat diýipdir. Ine sen öz aýdan zadyň Hudaýyň gowurýanlygynyň alamatydyr diýipdir. Bu Hudaý gowurmaýan adam diýipdir, şu üçsünden daşardaky adamlardyr diýipdir. Atın bernamesyny däl. Atay bu kulli bernamesyny däl. Aham Peygamberimiz näme diýipdir? Ey cemaatlar, ey jowan dostlar, ey hacı dädeler, ey sofjanlar, ey halife, ey ahunjan, ey mollajan, Rasulullah näme diýipdir? Ma zukira li raculun min al-arab illa ra'aytuhu duna ma zukira li illa ma kana min Zayd fa innahu lam yablugh kull ma fihi. Rawahu İbn Asakir. Rasulullah can näme diýipdir? Döwrüňdäki sahabalara. Meni şu mahalletçeli Araplardan ewerdiler diýipdir, kana adamlary. Emma yaqinime gelip görellerini ewşiýal dädi diýipdir. Näme diýdi? Şu mahalletçeli kan adamlar men ýanymda ewerdiler diýipdir. Palany we bitir o adam ya Rasulullah diýip kan ewerdiler. Emma soňram şol adamy görerdim, o jürek ewşileri ýal dädi diýipdir. Yöne şıladan mara diýipdir. Şunu men ýanymda ewerdiler diýipdir. Ewellerini az eýänmiştikli, ewşilerini gawadanmıştyk şıladan diýipdir. Mana waha. Bir teberrüken ýene gaýtay deyin, son Resulullah'dan şıladan gowurtdyrdy. Kan adamlar men ýanymda ewerdiler diýipdir. Yöne şol adamlar göremde diýipdir, ewşileri ýal däl diýipdir, ewşilerinin bäri diýipdir. Yöne şol adamda men ýanymda ewerdiler, seni men olal görmäkem de seni aglaýadylar diýipdir. Emma seni ewşilerinden sen gawadanmıştyk, seni az eýänmiştikle diýipdir. Bir adam gowursa, gowdýan gowursa, özüde merde amal bolsa, gowada yetişmände narahat bolsa, tüýs musulmanlar näme?